Tak, saçyňy kandek göterdiň diýip soradym. Şemala garşy köp ylgadym. Bir on bäş minutdan köpräk. Dost ras sen bilen bir gezek sen gepleşik edäý diýä. Edikli-ow. Už näçe üç ýyl boldumy edenimize. Türkde wagtym kak raz ýören wagtlarym edentim. Emin ras sen bilen ýekeje men etdim bilen. Blogerlerden birisi barmy bu kim? Salam. Gowymy ýagdaýlar? Gowy gowy siz näle? Gowy menem sag bol. Ço nirde otyrsyňyz? Öýde kuhnda otyryn. Kuhnýa? Hä, nahar bişirýäňizmi? Ýok. Kofe içmäge geldim. Şu ýerde maňa soraglar gelýä. Şolaryň bir-iki sanysyna jogap beräýiň, bolýamy? Bolýa. Tak, birinji sorag. Türkmen repde kim korol diýýä? Espiter. Espiter näme üçin? Sebäbi öňden bäri repiň başyny başlan Espiter bilen ýene kim bardy ýanynda? Röwşen. Röwşen öýdýän ýalňyşmasam. Röwşen kim o Röwşen? Espiteriň ýanyndaky. Espiteriň ýanyndaky Toýly dälmi? Şeýlemi ýa bilemok. Röwşen diýip bilýärdim. Toýlumy? Bilmedim indi haýsysyny aýdapsyz. Ana aşakdakylardan sorap gör. Tolýa ekemezmi şoň ýanyndaky? Men oň ýanyndakyny tanamokda, men Süleýmanyň özüni tanaýan diňe Espiter. Lişni tanaýaňyzmy? Lişni tanamok, prosta aýdym aýdýar şondan görýän. Okey top bir çotki aýdym türkmenskiý. Şu wagtkymy? Oý iň bet aýdym türkmen türkmen industriýada. Aý haýsy diýerkä şu wagtky çykan aýdymlaň hemmesem birinji ýerde barýan ýaly deňe deň barýan ýaly. Nde? Şu soňky eşden aýdymyňyzyň ady näme? Soňky eşden aýdymyň ady Jeren Halnazarowa aýtýar-da Mät bilen, Mät Nazarow bilen. Aýdyberiň kany. Bir kuplet. Aýdyp bilemok, isleseň meň sesimem erbet. Ýo, normalny şu TikToka kak raz gerekli zat şo. Bir bendini. Ýadyma düşenok. Ýene ne? Balyk miýesiz? Ýylyňyz balykmy ýa men? Mm-mm. Ýöne pamýatim edil balyk ýaly üç sekunt. Gaty erbet pes. Bolady, bolady. Tak, prikolny soraglardanam berseňe diýýä. Prikolny soraglara näli seredýäňiz? Normalno. Normalno. Agyr şutkalary göterip bilýäňizmi? Agyr şutkany göterip bilemok, öýkelärin. Wideolaryny görýän bolsaň aşagyndan erbet kommentariý ýazaryn. Heýtermi ýa? Ýok. Sen kim nireden deýin gepleşigini gördüňizmi? Hawa. Wapşe prikolno. Laýk goýduňyzmy? Hawa. Şu gün haýsy kim bilen gepleşik çykdy bileňizmi? Şu güni bilemok ýöne öňküleriňizden ýadyma düşýä zat torçy adam bilen ady ýadyma düşenok men kän üns beremok o zatlara ýöne prikolnyý wideolary görýän siz bar sizi tanaýan onsoň bir lys adam bar torçy şoň bilen onsoň beýleki repçi gyzymyz ady näme şoň rep aýtýan gyzymyzyň ady. Kera Babaýewmi? Torçymy? Ýo rep aýdýan. Rep aýtýan gyz maşgala. Like hany. Çok mersi Arzu. Ana şoň bilen gördüm. Onsoň ýene aýdýanam görýän köpüsini ýöne kän ýadyma düşenok. Ha bolady. Kofýaňyzy içip bolduňyzmy? Ýok. Dur entek. Ha men gitdim munda dalşe agyr şutkalary göterip bileduran birisini tapaýynkan. Okey, Meýlimi? udaçi. Rahmet. Özüňize ýagşyja garaň. Spasibo bolşoý. Öz-özüňe agşutka edip bilýärsiň. Opa. Здравствуйте. Salam. Здравствуйте. Э, Один бат или два бата сыграем? Хода, да? Без прелюдий. Давай, без проблем. Бәрім десе. Nima bo'ldi? А ты откуда? Я с Казахстана, я с Алматы. Туркменский понимаешь? Нет. Нет? O'zbekcha bilaman. Научи меня, как нормально вести ТикТок и выигрывать в батлах. А то я сколько играю, всегда проигрываю. Ой, не знаю. Что надо Вы делать? только начали стримить? Это просто у меня восьмой эфир. Вы А? только начали, да, стримить? Да, это вот восьмой эфир. Ну, со временем, наверное, у вас появятся донаторы, и вы можете вы- выигрывать так и со своей аудиторией. Вот лайки у вас Со вот... временем не хочу, я хочу быстро. Быстро и Ну, эффективно. не знаю, не знаю. Калип Тунду. А вы со своими на казахском, да, общаетесь? Да. Menem özümkiler bilen türkmençe. Kam nima bo'ldi? Маған өздерінің тілдерін түсінесің ба дейді да. Мен өзбекше түсінемін достар. Мен қазақша түсінемін. Мен никак другой язык. Так, мужики. Қазақша düşünýän barmy? Қазақша bir zatlar ýazyňlar аны. М, Лайк Комплимент только ýazyň. лайк басып әңгіме айтыңдар өзбекпін десеші деп құрышы бар ә. Мен по-любому паспортымда қазақ деп тұр ғой қалай оны өйтіп айтамын Ж-ж-ж. Ýo, agoş oýal söz аны. Комплимент diýdim de, комплимент. Зато мені ұтады да Oýal zat. зато мені ұтады бұл бәрінен ұтылып келе жатса мені ұтып кетеді мені мал қылып кетеді Жақсымы? жақсымын дей ма nima дейді А как ты сказал, тебя зовут? Аружан Аружан. Жақсымы? Аружан жақсы ма дейді типа мен күшті Что значит Suluw kyz? У меня вот подписчики пишут красивая на казахском что-то. красивая походу. Suluw это красивая А, ну вот. Мои, значит, знают что-то. Одна роза, ребята. Блин, не успеем. Ладно. Как ты сказал, тебя зовут? Алужан? Аружан? Аружан. Айт қабыл. Аружан, скажи, пожалуйста, сколько стоит Ау. килограмм конины в данное В время? Казахстане? Да. Так. Килограмм 4500. Рублей? Нет, тенге. Алиса, Тенге. 4500 тенге в, в те- э, в рубли. В рублях. И ты что, гонишь? В смысле копейка? Дебилка, что ли? А правда то, что у вас разговаривают на русском, ну, пацаны в основном, Да. с таким акцентом? Э, ой, бой. Кто вам такой говорил? Э? Не, это стереотипы какие-то. Нет. Это когда агрессируют, но в повседневной жизни никто так не разговаривает. Распадет. Нет. Ertirem efire giren haýyş. Э, орыс Bolýa, bolýa. Мен боқтаған түсінетін еді ғой жаңа ана. Түсінбеген ол дұрыс па? Қоя берейік та. Я гачман снайпстен nima bu? Ты там с кем-то флиртуешь, что ли? Нет. Слушай. Нет. Нет? Мне что-то показалось, то, что ты там с кем-то флиртуешь, чтобы тебе там что-то Нет, накидали. я наоборот говорю, давайте снайпанем, типа. Я ни с кем не, это, не флиртую, вы чё? Роха, Вот, я спасибо! по ней сам. Ема, потолок. Рахмет. Үлкен үлкен рахмет, достар. Достар, Аружан, ау. а ты со своими донаторами потом общаешься вне эфира? А они мне в ТикТок пишут, но вот так вот лично нет. В ТикТок пишут? Да. Это что значит? Спрашивают, когда я зайду вот в таком плане, а так нет, лично так не перехожу. А только онлайн, типа, разговариваешь? Ага. Да? А парень у тебя есть? Нет. Был бы я в Нету? стриме уже не сидела бы. А. А среди донаторов нету потенциального кого-нибудь? Нет. Нету? Все только по розочке кидают? Нет? Ой, я сколько раз уже рамку получала. Что за рамка? А вы не знаете, что ли? Когда вы Нет. вот в рейтинге занимаете либо до 20 места, то вам TikTok дает рамку на, на один день. У вас на Ави будет стоять рамка, короче, красивая. Если вы топ-1 И или чё дает? топ-3 примете, ой, получите, значит, это, у вас будет написано топ-1, топ-2, вот так. Спасибо, Роха. То вы пробиваете чужой романтик. А, Солеу. У меня ребята просят, чтобы ты убрала эффект. А, Это возможно? да блин, без проблем. Она же просто Замьють. ярче делает. Салям алейкум. Она просто ярче делает, вот. Просто ярче делает фон. Да? Вот. Вот О, мои ярче подписчики делает. обрадовались. Видите, она ярче делает меня. Да, да. И светлее становлюсь. Ты все? Қара торы қыз едің, жамағат. Вот көтім қыздың. Найман болмай, қара болмаған қаяққа барамыз? Слушай, а ты рэп слушаешь? Что? Нет. Рэп слушаешь, нет? А какую-нибудь вообще туркменскую музыку где- когда-нибудь слышала? Нет. А про туркменов вообще, в принципе, что-нибудь слышала? Ну, я знаю такой Тоже народ, нет. Туркменистан, я все это знаю, но а так лично ни музыку, ничего не интересовалась никогда. Мы нас А где примерно хотя бы находится Туркменистан, ты знаешь? Нет. Тоже нет? Ну, Ну, ге- география на оқымаған. каком материке находится, знаешь? Я географию не учила в школе. А оно рядом с Афганистаном, да? Вроде. Что-что? Оно рядом с Афганистаном или я путаю? Да-да-да. А, ну, значит, помню. Значит, Окей. учила, да? Ну, чуть-чуть там. Мектептің сыртында оқығансың ба ару дейді. Мен мектепке кірмегенмін ғой чисто. Мимо өтіп кетемін. А сколько ты зарабатываешь в месяц от ТикТока? Ой, бай. Я же обратно доначу. Ну, типа... Ну, а, окей. а Если не учитывать, давай, сколько выводишь в месяц? Ой, бай, в месяц, наверное, 350 тысяч монет. Это сколько баксов? Так, Алиса, 350 умножить на 3. Ну, Алиса, Баруса сразу в баксах же можно спросить. Алиса, Зачем умножать? нет, я считаю, сколько это в тенге будет. Ой, бай, бір жарым миллион? Вы что, гоните какой же один? Дур, что ли? Нет. Мен білесіңдер ма, я беру и заново кидаю вот Мадине, вот всем я кидаю подарки. Я, не, я же не хожу и не трачу эти деньги. Атып тастаймын мен. Мә, менен Отныне мне басын. тоже будешь кидать, не? Нет. Не, не будешь кидать мне? Нет. А по каким критериям ты выбираешь, кому кидать? Ну, подруги, знакомые, стримерши, с которыми я играю, все. Или же стримеры. Альхамдулиллах. Будь здорова. Спасибо. Качымам құры бар, ә? Снайп, достар, шығайық болды. Тоже выиграла. Рахмет. Все, спасибо за игру, я пошла. Вхожу. Давай, пока-пока. Давайте увидимся. Окей. Salam aleýkum aga. Aleýkim salam. Ýagşymysyň eke ýagdaýlar ýagşy. Ýöreýän normalny. Näme diýdiňiz? Ýa prosto size uwaženiýa edenim üçin ugratdym. Rahmet rahmet. Ýagdaýlaryňyz ýagşymy? Şükür gowy. U тебя kak? Ýagşy ýagşy bolany. Ýagdaýlaryň gowumy? Gowy gowy siz siz ýagşymy ýagdaýlaryňyz ýagşymy sagmy ýörüsmi? Rahmet rahmet. Tak bir toparsy iberip dur. Şeş sekund sen onda gürleşeli zadýas. Öňüm gä okey haý. Hoş geldin. Tak biziň gepleşikleri görýäňdä? Haý göremok. Inşallah gatnaşmak niýetim bar. Nesip bolsa ýagşy bolsa. Nesip bolsa bolasyň nesip. Nesip. Samyý topowy wypusk haýsy? Hä? Samyý topowy wypusk. Haýsy bölümi, haýsy myhmany gowy ýagşy gördüň? Al Çarjowskiý. Salam kim? Çitinur. Citinur? Hä, soňam Citinur men etmedimi? Etmediňmi? Ýok. Gara tutuldyň. Ýalan geplediň-dä. Ýok, köpüsini görmedim. Amma Döwlet Ýagşymyradow bilen şo. Şoňam gyzykly. Samyý topowy sorag. Ha. Tak biziň podpisçiklerden sorag geldi saňa. Saýt dälmi diýdi ýa aýdaý özüň. Tabii ki saýt däl. Karol. Sen üçin de. Men üçin karol. Saýt däl. Aýdaý özüň nime oýunjakmy? Ne oýunjak emas. Ondan eşdemän ýöne köp saýt dälmi eşdemän men. Aýdym köp. Telefonda. Nişte. Okey, altyta winiň bar ekeni. Hä. Kande edip altyta win etdiň? Aý, e, utup, utup. Meňkdeken nowiçoklary çagyryp utup aldyň-da. Ýok ýa, gyzlary utdum. Gyzlary utup ýürepsen. Ha. Dewuşkaň barmy? Bardy, ýok hazir. Nirä gitdi? Ýere degdi. Ýere degdi? Nime indi ere degse mişret edemişmi o zat? Düşünmedim. Gepleşip Ere degse dime mişret edemi? Ýok ýa, näme? Er koýan ýokmy? Er koýan emes, erlik hakynda ýazmak günah. Unda bolup biler, bolup biler. Eken naturi siz diýdi. Ço nime boldy Serdar? Sizde barmy? Ýa öýlenipmi siz? Men paçti öýlenikli. Hmm, ýagşy. Karaş oturyp man kaçan maňa toý edip berediler diýip. Siziň üçin kim korol? E, Said däli ýa Aýda özüm? Ýo men. Men üçin değil. Uzubu hoş geldiňiz. Rahmat. Rahmat aga. Hoş geldiňiz. Özüň nireden? Aýnabapdan. Boýnuzyn. Boýnuzyndan. Şu wagtam Boýnuzyndamy? Ýok, Istanbulda. Uçenýalara. Istanbulda. Hä. Niçe ýyl galansoň bäri gaýtjakmy? Serdar, Serdar, göre, ýagdaýa göre. Men şunaka makinaya bagly men şu makinadan dem alaman aly mundan aýryljagym näbelli. Eee şu wagt niçe ýalam alyp oturman nesip bolsa. Birinji ýyl aýyp berýär. Niçe ýalam bitse baraman nesip bolsa. Ço dawnomy sen türkde? Nesip bolsa Guwanç. Men 2 ýyldan bäri türkde. Iki ýyldan bäri liçeniýa alypsyň. Hä, iki ýyldan bäri liçeniýa alamok. Bu keseliň ady nime? Çö это? Kesel demi kysma. Hem başgaça-da. Başgaça. Men köp kesel hakda bilmän hem biläli. Eneňem şonda-da? Enemem şurada, daýymam şurada. Halam. Daga haý özüňe ýagşyjak habarlaşamyz eşçi. Men podpisat etdim eken habarlaşamyz. Bolsa, sagja bol. Agam gaty serýoznylaý sen. Ýo, serýozny däl-ä. Momenta görä prikolnyý şutka zatlar soraglar ýazsaňyzlar oturyp haha tutuberýäs. Indi kim bilen sen kim nireden. Tak, kstati bir sany myhman çagyrdyk, ynanmaýaňyz kim. Ýöne aýtjak däl. Ýapyk telegram kanalda aýdaman. Ýazaman şo ýere. Ýöne bu gün däl ertir ýazýan nesip bolsa. Kelläňize gelmejek bir myhman gelýär. Wapşe prям. Köpüsi tanaýar, ýöne hiç kimiň kellesine gelmeýär şu myhman. Haçan çykýar? Tak her türdünji gün çykyp durýar gepleşik. Poka şo zat. Aýnulýa bilen oba çekdik. Aýnulýa Maýkl Jekson. Wah, türkmen Maýkl Jeksonmy? Boýnuzyndaky ýa nirdeki eşekçilerdäki Maýkl Jekson? Aýnulýa indiki hepde. Ondan soň Şutaýka bar. Wot. Şutaýkadan soň wot kak raz tiki şol myhman gelýär. Ço näme täzelikler bar? Özüňiziň isleýän wapşe myhmanlaryňyz barmy? Tolko üýtgeşik bir obrazy bolan myhman edip çagyranda bir interesny diňlemek bolan bir myhmanlar. Tak Alimurad bolanokmy? Alimurad bilen bar. Emin baram bratok gök bazardaky. Emin kim o? Azat Orazow bilen. Azat Orazowa тоже teklip etdik. Wideosy hem bar okey diýeniniň. Ýöne okey diýenden soň Amerikamy bir ýerlere gitdä ol. Düşünmedim. Liban niresinden? Baýma baý, baýma baý Dubaýda. Moskwa kolhozda. Malades many görýän her gepleşikleriňe tüweleme kellä gelmejek soraglary berýäň işiňde üstünlik sag bol. Tak Döwletjan bilen çekäýsiň ýene betlaý. Döwletjan bilen ringa çykmaly indi. Nesip bolsa bir edip bilsek şo bilen ringa çykjak i agzalaryň arasynda şo aýtdym-a perçatka bar. Perçatkany razygrat etmeli awtografla. Görkezdim ol vlogda zatdan bar. Salam aleýkum. Selam aleýkum. Bu bradan Batyr. Tak türkmenmi sen? Nima? Türkmenmi sen? Ýok uzbek men brat uzbek. Uzbek. Uzbek? Ha. Türkmençe düşünýäňmi? Çüt-çüt çüt-çüt düşüneman aka. Ili na ruskom? Ýok uzbekçe düşüneman. Ruskiý ploho znaýu brat. Ha. Tohirçik diýdi. Tohirçik. Tohirçik senmi? Ha, assalomu alaykum, xayrlaringiz bilan yaxshi inson, rahmat. Agzalar seni tanaýan eken. Tohirçik. How. Türkmen reperleri tanaýaňmy? Ýok, reper peper tanymaýman aka. Tanymaýsaň. Ýok. Türkmen aýdym diňle gördüňmi? Ýok. Akahan. Ýok. Akahan menga bir Saçyňy kim aldyrasy? Nima qilasan endi aka? Sochimni kimga oldiraman, qatga siyaman, to'shda nimadir qilaman, nima farqi Hä, bor? Tohirçik. Ha. Gapiring. Ben düşünmen özbekçe. Sorry. O'zbekcha tushunmaysanmi og'a? 100% tushunmaysan, ha? Ha, Tak, 20-30 prosent. Bo'pti, hazil ko'tarasanmi? Na ruskom понимаю. Hazil, hazil ko'tarasanmi? Ha? Hazil ko'tarasanmi, hazillashsa? Kazak? Sanga salom aytyapti, og'a. Hazır nima ekan? Sanga salom aytyapti. Aleyküm salam. Salom. Bu bola, bu bola yaqinda qochib ketdi. Qochib ketdingmi? Qochib ketdingmi? Ne? Qochdingmi? Nere koçding? Ha, sen bilan chiqisha olmas ekanman. Koçding nime demek? Og'a, o'zi zo'rmi jon jon asro Типа убежал mı? Давай на русском. Yedir bo'lmayapti akalar. Yo. Öçür aydın, aydın öçür. Ko'rgim keldi seni shunchaki Garchi sevgin yolg'on bo'lsa Ne серьезно düşünmeli. Yana ko'rgim keldi shunchaki Gapleşer de yetmedi ya bu. Kaçtın mı dedim. Nereden kaçtım? Niye kaçayım ben? Kimden kaçtım? Değişsem düşünesem diye. Düşünüyoruz. Biz как раз таки şok prikol tutmak için zat ettik lan. Düşüneniyor. Aleyküm salam Tahir. Ya bratok demeyelim. Başka birini alsana. Hayır şimdi şu kutarsın çıkaramsın bunu. Winni podarka däli. Başka birini al. Rusça gepleş. Rusça düşünmen diýýär. Aýdymçymy sen, Tahir? Hasap. Nädip aýyrmaly muny? Me. Gepleşmeseň gepleşme. Gepleşeden adamlary tapamyz. Şo-da prikol tutmaga goýan üstüne aýdym goýup. Neme özbekmi ýa? Kekane Näzli saňa prikol tutaly. Men gürlämsoň soň jogap berýär-ä. Meňki doňýamy? Näzliňki doňýamy? Meňki doňanok, sen meň sesim saňa giç barýa öýdýän. Düşünişýänçäm bir A bu Näzli gelenok-da. Sesim gelenokmy? Näzli näme diýýä? Eşidýän men waşe Gelmeýärmi? seňki doňýa azrak. Wot mende waşe doňdy-da görüp bilemok ony. Gowumy Näzli? Gowy indi gelýämi sesim? Gel. Sesim gelýämi? Amerika näle Amerika? Sesim baranokmy? Ýo bul eşitýä, eşitmedik bolýamykaýa? Şuň şutkajyklary bara. Wah Näzli men gepleşip bolan ýa. Bet Amerika diýýä. Gelýä joram diýä o tarapda barýan meniň sesim Gülzada kontrol et Çyk çyk täzeden girdi häzir şu PK-dan Men soň Näzli men täzeden gepleşmek üçin aldyma gara gepleşip bolan ýa. Näme şitse bolýa. Sen gepleşmeseň nädip gepleşeli? Bes belli. Ýaman gaty gelýä doňup doňup. Belli. Ýa meňki doňup. Nirede? Ýok wapşe gelen. Adyň gowy däl öýdýän. Rolex teşekkür ederim hoş geldin. Ilýaýew sag ol. Men eşidemok mende ço-to widimo zaýda otyr tarmaýsida otyr. Açarym gowy dälmika diýende. Tama London. Gürleşip bolmada bul oglan bilen. Bir gowy edip gybat edäýjekdim-da. Bolanok. Doňýa o tarap. Näzli Amerikada näme edýäň? Amerikanskiý dostlaryňa çotki donatorlaryň bar eken. Hawa. Hemmesi özümiziňkilerden. Donatorlaryň ýanynda dur. Özümiziňkiler diýýän, özümiziňkiler hemmesi. Ýok, her gde-to her minutdan bir sany sözüň gelýär. Onda gürläp ondan Bir minuda bir söz gelýär. Ali spasiba. Şuňa bir aýtjakdym-da sesim baranok diýä Tak, ýadymdan açar almaşdyr görmeli pohodu. Spasiba. Muž barmy normalny bilen bular diýýän. Ber. Kimde bar? Maslahat beriň hany. Bir-iki sany soraglar berjekdim saňa. Geläý täzeden. Açar al. Täze, täze açar al. Selam aleýkum bradok. Salam, sen kim, nirden? Boldumy? Ýa giç baryp otyrmy? Hä, tanalýas ekende. Çö, näme işleýäňiz? Sen kim, nirden? Barýamy sesim ýa doňa otyrmy? Şu wagt indi gelip başlady. Hä. Çö, nirden siz? Öýde. Sen kim, sen nirden? Ýo, düşündim. Türkmenistandamy ýa daşary ýurtdamy? Ýo, öýümde men daşary ýurtda däl, Türkmenistanda. Söhbet Kasymow. Podpisçiklerden sorag gelýärdi, Söhbet Kasymow sizmi diýýä. Waleýkimessalam. Seýham gowmy? Tölejem bilen haçan indi sparing? Nesip bolsa şu aýyň on üçüne ýa on dördüne bararyn Nesile. Söhbet Kasymow legenda diýýä. Kim nirde? Sen aňyrda legenda bärde. Belli belli. Ço-to translýasiýa zakonçit çerez nol pät diýýä. Ýa sen meň bilen gürleşip bilýäňmi? Meň bilen gürleşip bilýäňmi türkmençe düşünýäňmi? Menmi? Kime sor? Hawa. Owa, türkmençe düşünýäs. Gürleşibem bilýäs. Sen kim? Sen kim nirden diýdim ol jogap bermediň-dä şondan ýa. Ýo zapatentowanny sorag bratok. Oňa zat Ýo edilmeýär. men saňa zapatentowan soramok. Ony diňe men berip bilýän. Hä ol uje patent etdiňmi ony sen? Owa, owa. Tölegini töläli bol sen jogap beräý şoňa. Bolýa onda töläýiň men jogap berjek. Näçe tölemeli? Gönimizden çykany. Mesele ýok. Bärde Birje köp ol. jaň bolsa söhbet Bir goşsam bolýar. Siz Söhbet Kasymowmy ýa kim ýaňyja birisi sorap otyrdy. Şol men şol. Men däl. Miki Mausa 1000 dollar gerek eken. Tak. Gany kim ýaňyja birisi sorap otyrdy. Söhbet Kasymow diýen barmy? Men Ýa şol. doganyňyz bolýamy? Hä siz şomy? Men özi şol. Hawa. Blogermi siz? Eşitmediňmi? Ýok. Men alyp baryjy, diktor. Ha, diktor. Wsё, düşündim. A zat TikTok, Instagram, YouTube o ýaly zatlary alyp baraňyzokmy? Aý, Instagrama 2011-nji ýylda açdym. Şo ýyldan bäri znameniti bolup bilmediňizmi? Ýok, hiç hili. Men wapşe znamenitost ýog-a mende. Ýöne Siz weduçiý bolsaňyz onda zatlara çykýaňyzda, toýlara çykýaňyz. Äý toýlara çykan bolýan şol gowja oglanlar gyzlar siz ýalak haýyş etseler toýa baran bolýan bir iki sanyjyk aýdym aýdyp berýän. Hä toýda aýdymam aýdýaňyz. Gürleň. Aý men owo aýdymam aýdýan diktorçylygam edýän. Awtorskiý aýdym aýdýaňyzmy ýa plagiatmy? Ýok awtorskiý. Öň ir döwür aýdýardym 2006 2007-nji ýyllarda plagiat aýdýardym. Soň ýöne diňe awtorskiý aýtdym. Hmm. Şu toýlara çykan wagty Mhm. Tapawudy ýok, aýdymçy bolup ýa weduçiý bolup çykan wagtlaryňyz porsy mikrofona köp duş gelýäňizmi? Hawa. Ne? Ony apparatça berýän bolyn, apparatçy salfetka arak guýýar-da, şony şeýdip süpürişdirip berýärdi-dä maňa. Takoý тоже bywaýt. Hmm. Şo ýaly zatlar bar, sposoblar bar-da. Okey. Toýuň haýsy bölegi samyý bet takoý? E meň üçin-ä toýuň hemme bölegem bet. Esasan şo ýaşlar girende meselem ýedi-sekiz aralyk. Onsoň Dokuz bolup barýarka i onuň ýary aralyk. Aý w opşim ýediden onuň ýanyna çenli iň bet momentler menä özüm gowy görýän höwes edýän. A käwagt toýlardan soň käbir kişiler gapdalda diskoteka edýäler şo taraba bet dämi? Toýlardan soňmy? Hawa, toý mekandan daşara çykyp käbirleri şol toý mekanyň içinde hem diskoteka özleri aýratyn gelin tarapy oglan tarap bilen. Bet bet malatsy onam edýä oglanlar hawa. Toýlarda waşe köp uruş bolýa. Aý ýok uruş praktiçeski bolanok. Siz özüňiz urşy gördüňizmi toýda? Hawa. He? Kimi urduňyz? Klawişnigimi ýa barabanşigi? Ýo, barabanşigi zat urup bolmaz-da, meň öz oglanlyma. Ýöne uranlarynda birje şapbat yzyna gaýgardym, soň yzy ýadyma düşenok. Hä, giýewi urduňyzmy ýa gelnimi? Ýok-la, şo taý toýuň myhmanlarynda biri urdy welin, gaty gowy degmedi-dä, menem urdum welin onnoň Soň yz, soň soň çyraşdy dara ýadyma düşenok. Hä. Gowrak diýipdir-dä pohodu size onda. Sag bol. Hawa, hawa, çyraşdy diýip, çyraşdy diýip otyryn-a şu wagt düşünýärdiň-le. Hmm. Senem göni düşündiň öýtýän ol senem çyraň öçük görüpdir öýtýän. Ýok men toýlara indi meni hiç kim çagyrmansoň toýlara çykamok-da şonuň üçin poka toýlar görmedim. Ýok toýlarda däl wobşem çyraňy öçürip görüpdirler diýene göni düşündiň welin. Diňe toýda öçmek gerek däl lýuboý ýerde öçüp bilýär çyra. Hä. Gepleşik gepleşikde o bir gezek öçürdiler. Ýok ol ony bilýän-de men. Zat emesda ol bir utanç bir zatlar däl. Ýok ýok men Türkmenistanyň erkek kişi taýak iýmek käbir ýerde awtoritet gelýär. Oglanlykda urulýaňam, urýaňam bolýan zatlar. Sohaý toýlara näçe manada çykýaňyz indi? Eý menä mugt ýarym. Mugt ýarym? O sanda näçe bolýa? Eý mugt ýarym da indi. Ha aýdyp oturma. Indiki soraga geçeli. Top üç toýy çotki çaýkaýan aýdymçy. Siziň duş gelen. Hawa. Haý daway top bir. Üç sany tapylmaz. Top bir. Toý çaýkaýan aýdymçy. Hawa. Şu wagt dämi imенно edil şu döwürmi? Siziň wot opytyňyz boýunça, tejribäňiz boýunça. Saýt däli. Hmm. Menem şo pikirde-de köpüsi aýdýar-da saýt däl toýa zada çykanok diýip. Çykýan ekeni-dä. Siz duş gelen bolsaňyz. Çykýanlar şoň aýdym. Şo çykýanlar şoň aý ýazan aýdymyny aýdyp çykýarlar. Çykýanlar şonuň ýazan aýdymlaryny aýdyp çykýarlar. Sopranomanmy? Şoň ýazan aýdymlaryna çaýkaýarlar. Sopranomanam şol Onda Sopranoman ýazan aýdym. Ha? Sopranoman nomer odin diýip bilýäsmi onda? Ýok. Saýyp bilen meň öz üç sany duedim bar. Meň. Siziň Saýyp bilen üç sany fitiňiz bar. Hawa. Haýsy aýdymlar o? Seni unudyp bilmen, ýüregim urup bilmen. Şu aýdym siziňkimi? Hawa meň aýdymym şol. Soň Saýkam barda şu ýerde fitde. Saýk soň goşuldy ol aýdyma hawa. Hum. Soň näli aýdymyňyz bar? Beýle bolup görmedim men aslynda Çykaryp bilemok seni aklymdan Oýanybam bilemok wagtynda Goýberemok meni Bu düýş bolsa-da meni oýarma Onsuz dem almagam oňarman Şu wagt çagalar ýatyrlar kän gygyryp. Ýa dem alýan. Üçünji aýdym. Üçünji aýdymymam o zat. Men nädeýin her gün oýanamda sen ýanymda bolmasaň. Men nädeýin. A YouTube'da probit etseň çykýar üçdi. Ýa indi zady görerin po-lýubomu. Zaguglю. Mhm. Bir Kasymov. Üç sany aýdymy bar eken-dä saýtynda. Näçe manat saýt däl Fit etmek üçin. Saýt däl. Saýt däl fit etmek üçin. Saýt däl puluň adamsy däl. De. Üç aýdymda-da özi Ýok. Ol wapşe zat berenok. Özem alanok. Özi gowy görse aýtýa boldy. Hmm. Şoňa pul hödürläp gör sen, öz gepleşigiňe çagyrjak bolup gör. Men seň hödürlän puluň iki essesini menem saňa berjek, ýöne şony çagyryp bilseň. Onda düşünersiň. Amerikada ýa ol. Hı? Amerikada ýa ol. Nirde bolanda näme? Onlaýn kyn däl-ä brat. Ýok onlaýn zada bolmaýar. Näme? Näme üçin bolmaýar? Formatymyza dogry gelmeýär. Näme üçin? Birje bolmaýan zat bar brat. Gara zat bolýar. Ýok indi imенно poçerkiň ýitýär-de, eger onlaýn etjek bolsaň. Bizde özümiziň fişkalarymyz bar. Belli zatda tutup emosiýa zatlaryny almak. Edil saýt gepleşik edeli diýse, sen poçerkiňi ýitirmäge taýynsyň-la. Onlaýn etmämi? Ha. Imенно şoň bilen etmek bolsa sen taýynsyň-la poçerkiňi ýitirmäge. Uje başga gepleşik bolýar. Ýo, düşündim, ol başga gepleşik bolýar. Şo başga gepleşigi ederdiň ýöne sen. No, mesele däl, edýäs. Dogry, ol saňa däl, dos. Däl. Sen meni Orazy gowy tanaýan-da. Köpden bäri dostmy? Aý, kiçilikden, hawa. Kiçilikden näçe ýaşdan? Men şony Aý, borla, soň aýdan. Gepleşigiňe çagyraňda aýdan. Wsýo, wsýo. Tak, onda gepleşige çagyraly ofitsialno. Indi şunça gürleşdik-ä ikimiz şu wagt. Bu bu soraglar zada. Ýok, indi Powerhnost. maňa men birje birje soragyma jogap beräý diýýän, şunça soragyňa jogap berdim-ä men. Bolýa bolýa Senden haýsysyna? birje Bir sany sorag. sorag. Bir sany sorag. Sen kim diýdim. Iki sany sorag boldy. Boldy onda, sen kim? Baýram. Sag bol. Adyň gowy dostum. Gowy adyň bar. Praznik bilen. Rahmet. Gurban baýramlyňam Gurban Kstati, baýramyň oba baýram. gutly bolsun. Kabul bolsun. Gowy adyň bar eken. Rahmet, rahmet. Tak, bir sany siz utduňyz, bir sany men utdum получается, da? Ýok, sen İşte. utduň, alýarlar-a seňkileri. Wiý, aýtdym-a sen alýaň diýip. Rahmet, rahmet, kim bolsam soňuda birisi zyňdy Miki Mauzyňa. Sag ol. Şu Miki Mausa maňa geç diýsene. Ýöne bu nemelaý näme gol çesti diýýär-ä. Birje gol çesti uraýyn diýýär. Izim, ikimizem yzarlap otyrda, eşidýär ol. Hä düşündim düşündim. Ýok bolýa jany sag bolsun kimem bolsa. Türkmen oglanlary goldaýany üçin men postoýan diňe hormat. Türkmen oglanlary goldaýan oglanlara diňe hormat. Ýöne ikimiziň gürrüňdeşligim gyzykly bolup barýar şu wagt. Dogry. Siz haýydy kaçan boş? Ýene sorag. Tokuzynda boşmy siz? Şu wagt. Ýok, ýok, şu wagt däl. Dokuzynda boşmy? Ine şu aýyň. Bugün näçesi bäşimi, altysy bolan. Iki gün soň da dokuzy. Ýa altysyna geçdik bolsa, dokuzy näçinji gün bolýar? Tak, bugün pýatnitsa, altysy bolsa. Subota ýedisi, woskresenýe On bir sekizi, bolýar. Ony bolýar. ponedelnik bolam. Hı, ponedelnik men boş däl brat. Nu, obed boş, ýöne agşam boş däl. Altdan soň. Obed saat näçe boş? Birden dörde çenli, bäşe çenli boş. Wsё, hasap. Birden dördeçe bolsa, saat üçden dörde çenli edip bilýäsmi? Bez problem. Wsё, onda tokuzy üçden dörde çenli. Okey, 60 sany adam otur oturýar şu wagt yzarlap otyr. Mujiki, Söhbet Kasymowa barmy soraglaryňyz? Şu wagtda berjek däl az ýazyp aljak. Ýa-da ýa-da telegram kanalym bar, şo telegram kanala girip ýazaýyň. Şu nesip bolsa efirden soň zaýtjek, post ýüklejek. Seni unudyp bilmen aýdym kim ýazdy agam galyp gitdi. Mikey bilen men Mikey ýazdy awtor esasy sözlerem Annameret Gurbanowyňky. Unudyp bilmen Hä, özüňiz ýazansoň. Hum? Özüňiz aýdymy zat ýazaňzok. The Music belledim soragy. Ýo, öz aýdymlamam bar meň. Mickey Mouse salam diýdi. Hum? Şo Mickey Mouse salam aýdýar size. Waleýkim essalam. Özüňe-de salam Miki. Siz kim we nirden diýip ýazanyň diňe maňa. O gowy soraglara zat edip otyr. Agzalar ýazyp otyr. Diýýär. Spasibo brat. Tak Serdar ýazyp aldym soragy. Mhm. Gowy soraglara ýazyp otyrlar. Ýazsynlar. Adekwatny bolsa bolýar, ýöne kän nemeden çykmasa bolýar temadan. Ýo ýo. Zapretny temalar barmy? Aý ýok, meň üçin-ä ýok. Men maşgalamam sungat işgäri-dä tutuş onnoň maşgalam barada sorag berseler men-ä bolşy ýalak göni jogap berýän. Hiç kimden gizlin zadym ýok. Sungat işgäri diýýäňiz kim ol? Waleýkim Tanaýasmy? salam Türkmenabat Türkmenabat salam. Ýagşy ýagşy maň gowy. Bäh filmlerini aýdaýmasaň bilemokda filmlerde düşýän. Dara türkmen filmi gördüňmi sen? Spasibo Miki. Daragt. Daragt? Menmi? Men göremok türkmen film k sožaleniýu. Aýnulyanyň bir sany film Film diýip bilýäsmi şoňa? Eý. Ýok. Film däl ol. Näme ol? Meň diýýänim Vlogmy? Hudožestwennyý film. Eý, vlogam diýseň bolýar, bilemok, ýöne hudožestwennyý film-a däl ol. Şu wagt Türkmenistanda wapşe film çekýän imенно kino diýip boljak birileri barmy? Edýänler barmy? Hawa bar. Kimler edýär şu wagt kino? Oguzhan adyndaky türkmen telekinofilm umumylaşdyryp aýtjak bolýan men. Ýöne korotkometražly filmleri. Ýok, это zat gos uçreždeniýe, pravilno? Ýok, golunda-da professionalnyý film diýip bir zat bar dos. Ço-to swýaz ýitdi pohodu, da? Professionalnyý film etýän gos uçreždeniýeden başga edýän ýok. Doňdy mende. The Music'den respekt size. Spasibo The Music Alla ýalkasyn. Janyň sag bolsun. Gowy soraglara ýazdyňyzlar. Sag boluňlar. Salam söhbet gitdigiçe kakaňa meňzeýäň diýýär. Salam salam. Aý bolma goňşyňa meňzeýän. Men doňdummy? Neme? Ispaniýa 4 nol etdi. Şoň üçin doňan. Şu wagt nähili brat? Eşdilýärmi görünýärmi mujiki. Şu wagt men nähili? Çöte mende hemme zat doňdy. Mende-de doňdumyka? Meňkä gidip dur. Men eşdilýänmi Baýram? Men eşdilýänmi Baýram? Spasiba Diýar. Baýram men eşdilýänmi şu wagt saňa? A imенно blogerler этот media lişnostlary edenler barmy? Normalny edip bilýänler. Men eşidilýärmi saňa şu wagt Baýram? Ikiňizem doňýaňyz diýýä. Öçürip ýakaýly. Podpisatsa et maňa. Doňanok diýýä. Lan bratok ço-to doňy başlady. Habarlaşýas. Tokuzynda nesip bolsa edýäs. Ço-to waşe doňy kaldy bu. Neýden gelýär diýýä. Indi nähili şu wagt brat? Ýok, häzir indi normalny boldy. Jeýhun salam. Arada açarym gowy dälmi bilmedim nämeden. Prям doňup doňup galýa. Eý şu wagt. Häzir ýenem doňdy pohoda. Ýok şu wagt normal pejaguh etdim men. Eşdilýämi şu wagt men normaldyrla. Sen doňduň ýöne, Baýram. Baýram seni sorag ýazmaga redaktor edip alalym ýa. Gowy soraglara ýazýaň. Men eşdilýän Baýram. Çet siziň sesiňiz gelenok bratok. Şu wagt gelýändir-ä. Bulara gelýär diýip otyr meňkiler. Men eşidilýänmi diýýär. Wapşe eşidemok. Bratok siz wapşe geleňizok. Şeýdip doňup galdyňyz. Hä seňki doňýanda brat meňkiler bärde gül ýaly diýip otyra. Maňa gelenok. Sen çagyr meni. Çykarda sen çagyr meni. Meňkiler gül ýalak diýýär ikiňizem gowy diýip berýär. Ikiňizem gowy Baýram diýýär. Sag bol Ipan. Tokot doňýada haçan iň soňky sapar aglapdyr we näme sebäpden diýip sora. Gowy soraglar geldi. Tak ýenem alyp göreli haý. Indi näli? Bratok mende doňýa prям pinga çoty düşüp galdy gyp gyzyl bolup dur. Baýram. Men zat ediberýän. Seňki doňýar şu wagt brat, meňkiler gül ýalak diýip otyr. Sen kim näme üçin doňýar seňki? Özüňize gowja serediň, habarlaşýas nesip bolsa zatda liçkada hem ýazaryn. Ýüregiň işi. Ýüregiň işi. Nadeyus bar oturandyr sesim.